والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نصرت الرعب مسيرة شهر وصدق رسوله النبي الكريم الأمين دامنی نگاه تنگو گلی حسن تو بسیار دامنی نگاه تنگو گلی حسن تو بسیار گلچین تو از تنگی دامن گله دارد حسن یوسف دم عیسی ید بیضا داری آنچه خوبان همه دارند و تو تنها داری Tamam hazirin mejlisden muaddibana haýyş etýärin bir mertebe yhlas bilen Durud Şerif okysaňyz Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barekte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutadaýyn musulman byradarlar! Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Yslam we Siraty Rasulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 177-lenji bagşy, 177-lenji dersi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzu we ynwany Mantykaýy Haýbaryň galan bakyýa galalarynyň fetih bolmaklygy barasynda. Öňki mejlisde eşitdiňiz ki, Allah subhanahu we taalanyň nusraty bilen Hazreti Ali razyýallahu taala anhunyň Komandany jeň we emiri leşger mukarrar bolmaklygy bilen, ýehudileriň mazbut we mustahkem galasy Galaýy Kamus fetih boldy we Galaýy Naim fetih boldy. Bul iki gala fetih bolandan soň, Ýahudi kapyrlar gaçyp, Kalaýy Sa'b ibn Sa'b ibn Muaz diýerdi. Şol kalaga baryp bular özlerini gizlediler we şol kalaga baryp bular özlerini Hifazat etdiler. Amma sahabeýi kiram rizwanullahi aleýhim ejmain bular Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň emri bilen Kalaýy Sa'b ibn Muazy hem muhasir etdiler. We bul kalada Ýahudi kapyrlaryň köpräk gyzalary, gallajatlary. Bugdaýu, arpaw, bürünju, ýagu we başga gyzaýy taamlar bul gal'a jemawarlyk edilemsi. We bul gal'am köp bir mazbut, mustahkem gal'aty. Wagtyky ýahud kafyrlary bul galaga gelip galabent boldular. Sahabai kiramlar muny hem muhasyr etdi. Sahabai kiramlaryň azukalary we bularyň gyzalary, taamlary halas boldy. Köp kem baky galypdy. Bularyň özi Fakr-u-fakaw açlykda, şikem-gürüsnelik bilen kafyrlaryň mukabylasynda istadalyk etýärdiler. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemge gelip, arz etdiler, Ýa Resulallah, bizlere gaty açlyk ýetişdi. Hile wagtdan bäri kafyrlar bilen mukabyla edip, Tagamlarymyz, gyzalarymyz tükenip, köpüräk byradarlarymyz hili zaýyf bolup galdy. Dua etseňiz Allah subhanahu we taala bizlerge öz hazanaýy gaýbyndan öz fazly bilen rahmeti kamylasy bilen bizlerge taam we gyza miýesser etse, ta ki bizler Allah subhanahu we taalanyň ýolunda jihad we mukawmat edip bilermiz ýanak diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem dua etdiler. Pygamberlerimiziň duasy kabul bolup, bul galanyň özi Pygamberlerimiz dua eden günüň ertesi fetih bolup, galadaky tamamy gallajatlar, tamamy ruganiyatlar, tamamy gyzalar sahabalaryň eline batawry maly ganymat nesip boldy. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Yhlas bilen aýdyň Subhanallah. Allah Subhanahu we Taaladan meýdany jihatda her bir diniň hyzmatlarynda jan gurban edip ýören halatyňda, gan döküp ýören halatyňda, yhlas edip oturan wagtyňda dua etseň, Allah Subhanahu we Taala duany tiz pursatda kabul etmeli. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahabai kiramlaryň dualary kabul boldy. Dini islam gelmezden owal, zamany jahiliýetde himary wahşi, mana şol ähli eşekler bar, bularyň göşlerini iýerdiler. Başga halal janawarlaryň göşi iýişligi şekilli bularyň göşi hem iýilýärdi. Amma dini islam gelenden soň, Gazwa-i Haýbarda birnäçe şul gala fetih bolmazdan owwal, şul gala fetih boljak gününde sahaba-i kiramlar birnäçe gazany gaýnadyp otyrdylar ki olarda birnäçe sanak eşek zebh bolandy, şonuň göşi gaýnap durdy. Başga taam galmandy we munuň hurmaty halaça nazyl bolmandy. Şol jähetden bul eşegiň göşüni gazana taşlap, mejburlykdan gaýnadyp oturan pillasynda Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýlandylar, soradylar ki, bul gazanlarda näme bar? Sahaba-i kiramlar aýtdylar ki, Ýa Resulallah, himari ahli, şul ahli eşekleriň birnäçe sanagy soýuldy we şonuň göşüni gaýnadyp otyrlar diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, Allah subhanahu we taala tarapdan dini islamda eşegiň göşüni iýmeklik haram karar berildi diýdi. We bul gazanlary agdaryňlar, gazanlary hem döwüňler diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Zarplaryňyzy hem döwüňler ki onda eşegiň göşi gaýnadylyp duran gazanlary hem döwüňler diýdi. Soň başga gazan ýokdy. Taam bişirere. Sahaba-i kiramlar arz etdiler ki, Ya Resulallah, Bul göçleriň hemmesini döküp taşlasak, amma gazanlary hop seýläp, katran edip, mähkemläp ýuwsak närakam bolarka, eger gazanlary döwsek, Onda bizler soň taam bişirere zarp-u gazan galjak däl bu ýerde, diýip, bazy sahabaýy-kiramlar Pygamber sallallahu aleýhi wesellemden soradylar. Soň Pygamber sallallahu aleýhi wesellem bir azrak sukut edip, Allah subhanahu we taalanyň fermany bilen Pygamber sallallahu aleýhi wesellem ijaza berdiler ki, onda Gazandaky göşleriň hemmesini döküň we gazanlary hop seýläp, katran edip, muny ýuwup, gurudyp, ýaňdan ýuwup, gurudyp, päkläňler diýdi. Sahaba-i kiramlar gerçi açdylar. Mejburdylar ki, şol göşden iýseler. Gaty açlyk halatdady. Hançaha günden bäri bazylar hiç zat iýen ýokdy. Ýene hem göş bişip, amada bolan pilläsinde paýgymberlimiz döküp taşlaň diýse, hiç etiraz eden ýoklar. Näçe wagtyrak aýtmadyka? Näme üçin owalrak habar bermedikä? Bizler muny soýandan soň, muny Ýag goşup we muny pyýaz dograp, muny gazana taşlap, zahmet edip bişirenden soň indi bizlere döküň diýip aýtýarmy diýip bir adam aýtmady. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Bular aziz kowumlar sahabalaryň itaatydy. Pygamberlerimiz her bir işi emretseler bidun şunu çara. Biduni maňlaý ýygylmaklykdan we biduni gaşy çitmeklikden itaat etýärdiler. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Hiç kim çuny çara etmedi, taýýar bişirilen duran göşleri, gaýnap duran gazany sahaba-i kiramlar agdardylar gazanlary we gazanlary hopbeý päkläp ýuwdular, Subhanallah diýiň bawazy bilen. Indi ýere hiç zat ýok. Gazandaky bişip duran göşleriň hemmesi Bular hem döküldi. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy ki, azrak sabr ediň. Allah subhanahu ve taala sizlere mana şul kalany, ki neferleriňiz ki bar, aşpezlere aýtdy ki, sabr ediň. Kalan tiz pursatda fath eder. Uruş jari boldy. Bir näçe saat ötüp ötmän kalaýy Sa'd, kalaýy Sa'd fath boldy we kalaýy Sa'dda munda gallajatlar, Bugdaý-u, arpa-u, bürünj-u, ruhanyýatlar, gyzalar we munda goýunlar, padalar we janawarlar nihaýat kän eken. Aňyrsy birnäçe saat ötmänkä Allah subhanahu we taala mana bul päkize halal mallary betawry maly ganymat sahaba-i kiramlara nesip etdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Ana wagty ki bul gala fetih bolandan soň sahaba-i kiramlar Şemsir bularynyň özi maly ganymatlar Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem hökmi bilen bişirmeklige ijaza berdi. Taamlary we gyzalary bişirip, bularyň kança günden bäri açlyklary, teklif we muşakgatlary, ýadawlyklary rafa boldy. We bul kafirleriň özi galaýy Saabdan gaçyp, bularynyň özi dagyň ýokarragynda bir ketde gala bardy, belentde galaýy Kulla diýerdi. Kulla diýip dagyň depesini aýtýar. Şul gala tarap bularyň özi gaçdylar, galaýy Kulla tarap. Wagtyky sahaba-i kiramlar galaýy Saby fath edenden soň we munuň maly ganymatlary alandan soň Allah subhanahu wa taalanyň kudraty kamylasy bilen fazlu ihsany bilen bularga kafi gyzalar nesip bolup, bular taamlary iýip, garynlaryny doýuryp, bularyň endamlaryna bir täze kuwwat hasyl boldy. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Soňky gün Allah subhanahu wa taalaň hukmy bilen Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň fermany bilen Galaýy Kulla muhasara boldy. Galaýy Kulla muhasara boldy, lekin bu köp belent jaýdaty we muňa çykmaklyk, muny masyr etmeklik we munuň ähilleri bilen uruşmaklyk gaty gyndy. Amma bazy hem sahaba-i kiramlar Allah Taalanyň nusrat bermekligi bilen Bular üç gije-gündizläp bul galaýy Kullany muhasyr etdiler, üç gije-gündizläp. Üç gije-gündizden soň bir ýehudynyň özi haýsy bir ýerden tapylyp geldi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge aýtdy ki, Bul galany sizler aňsatlyga fath edip bilmeýärsiňiz diýdi. Bul galada kafi andaza bularyň iýer ýanak, içer ýanak zatlary, tejhizaty, nizamilary, aslahalary mewjud we bul gala gaty belentde we munuň aşagynda bir çeşme bar. Gije boldy galadan çykyp şol çeşmeden dagyň aşagynda şol çeşmeden bularyň özi suw alyp gidip tamamy ertireçe içjek suwlaryny. Erte agşamaça içjek suwlaryny äkirip muhaýýa edip goýýarlar. Bular gaty arkaýynlyk bilen bu ýerde durlar. Eger sizler şol çeşmäni bend etseňiz, onda bul galany feth edip bilersiňiz, bolmasa sizler feth edip bilmersiňiz diýdi. Wagtyky Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Bul gepden habar tapandan soň, birnäçe sahabaýy kiramlarga perman berdi ki, şol galanyň gapdalynda, dagyň ýapysyndaky çeşmäni baryp muhasere ediň, ki şol çeşmeden kapyrlary suw alara goýmaň diýdi. Allahu Ekber diýiň bu owazy belent. Allah Taala her bir kapyryň galasyny, kapyryň leşgerine şikest berjek milletinde öz pygamberine nusrat etýär Allah Subhanahu we Taala. We olaryň ýüreklerine tedbir taşlaýar. Allah Subhanahu we Taala. Garaň eger şol çeşmäni muhasara edip bend etmedik bolsady bul galaýy galaýy kullanyň özi aňsatlyga fatih bolmaýardy. Wagtyky sahabaýy kiramlar baryp Şol çeşme ki galadan daşardady, bul çeşmäni baryp muhasara etdiler u we bul çeşmege kafyrlaryň gelmekligini bend etdi. Wagty ki bir gije gündiz ötdi, kafyrlaryň suwy halas boldy. Galanyň içinde başga çeşme hem ýokdy, guýy hem ýokdy. Mejbur bular öz işlerinde aýtdylar ki, indi daşary çykyp, Mukabele edamasak bolmaýar diýdi. Ýa çeşmäni bularyň elinden mukabele edip alamasak, ýa hemmämiz katyl bolup halas bolamasak, ýa teslim bolamasak, başga çäre bolmaýar diýdi. Bil ahyra bularynyň özi galadan daşary çykdylar dänigim derwezeleri açyp uruşmana şuruw etdiler. Mukabele etdiler we on nefer kafirlerden Katyl boldy. Musulmanlardan hem bir näçe nefer mahdut nefer şehit boldy. Olaryň tädady bu ýerde beýan bolmapdyr, emma mejmuy tädady gazweý Haýbarda 14 ýa 15 nefer sahabaýy kiramlar şehit boldy. We 93 nefer kafirlerden, ýehudlardan katyl boldy, murdar boldy ýehudi kafirlerden. Bil ahyra Kapyrlar şikest diýdi, galaýy Kulladan daşary çykyp mukabele edensoň. Bular bul galany goýbardylar, besde bir hissanyň galasy, ki takryban bäş galasy hemmesi halas boldy. Soň bular mantykaý Şah diýordy, Haýbaryň Şah diýen tarapy, o ýerde üç sany gala bardy, Galaýy Wakih, Galaýy Salalim we Galaýy Katiba. Mana bul galalara tarap gaçdylar galan kafir ýehudileriň özi we galaýy Kulla hem şiri islamlaryň tawassuty bilen Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň fidakar, wepadar sahabalarynyň gaýratu, şujaatu, şahamaty bilen Allah'tanyň fathu nusraty bilen fetih boldy. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Soň Haýbaryň ýarym hissesini, ýarym mantykasyny mükemmel feth edenden soň, ol ýarym hissesi ortasynda hile meýdan pasyla bardy. Sahabaýy kiramlar demrasty bolup, oblaryň özi tamamy maly ganymatlar iki bu tarapda ele gelipdi. Hemmesini jemawarlyk edip, ýaňdan bularynyň özi demrasty bolandan soň ahysta-ahysta Pygamber sallallahu aleýhi wesellemiň fermany bilen bular Galaýy Wakyh, Galaýy Salalym we Galaýy Katiba. Bul galalara tarap bularynyň özi hüjüm etdiler. Allahu Ekber diýiň bu awazy bilen. A, bular fakat bir bir galany ýa galany feth edip, bir azrak mal ganymat hasyl edip gaýtmaklyk maksat däldi. Maksat elaýy kelimetullahdy. Maksadyň özi ýehudi kafirleriň pelit we nejes kadamlaryny Arabyň serzemininden uzak etmeklikdi. We Allah subhanahu we taalanyň dinini, ahkamyny neşr we işaat etmeklikdi. Şol jähtden bularynyň özi ýene hem ara tarap hereket etdiler. Wagty ki Kal'aý Wakih we Kal'aý Salalim, Kal'aý Katiba bul üç kal'any sahabaý kiramlar 14 günläp muhasyr etdiler. 14 gün muhasyradan soň Ýahudi kafirler mejbur boldular ki, musulmanlaryň elinden bizler gutulyp bilmeýäris. Bizler indi şikest diýsek gaçara ýerimiz ýok. Indi hemmämiz katly-am bolarys. Galan neperler sulh edeli diýdiler. Soň bular öz içinde meşwere edip, Kenane bin Rabi bin Abil Hakyk bularyň bir serdary bardy. We munuň özi Huýaý ibn Ahtabyň şonuň özi hem bir ketdeken serdardy, şonuň giýewi bolýardy. Muny özleri tarapdan batawry namaýanda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna iberdi, bar sen sulh edip gel, nämeýki sulh etseň, seniň eden sulhuňa bizleriň hemmämiz kabyly kabul we bizleriň hemmämiz şoňa gerden ham ederis, bizler şoňa teslim bolarys diýip, ol Ibn Abil Hakyky Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna iberdiler. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemge habar berildi ki, bular sulha amada bolupdyrlar, sulh etmeklik üçin siziň ýanyňyza geljek bolýar diýip. Pygamberimiz aýtdy ki, gelsin, hiç bir müşgili ýok. Soň bol Kenane bin Rabi bin Abil Hakyk bul öz näçe nefer hem diwanlary bilen Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna geldi. Aýtdy ki, bizler şikest diýdik. Bizler nakam bolduk we bizler teslim bolduk, bizler sulh etmäne geldik siziň bilen diýdi. Näme ki şerait goýsaňyz bizlerge kabul diýdi. Soň Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem Allah Taalanyň fermany bilen aýtdy ki sizler takryban bir aýlap bizlerle uruşdyňyz. Mukabele etdiňiz. Bizleriň kança neferlerimizi şehit etdiňiz. Awwalda teslim bolmadyňyz. Lekin bazy hem Sizleriň häli üç galaňyz bar pillesinde, sizler häli bekülli şikest iýmezden owwal özleriňiz sulha kaýyl bolup geldiňiz, şol jähetden bizlerem sulh etmeklige amada diýdi Pygamberlerimiz Subhanallah diýiň we awazy bilen. Näme üçin Allah Subhanahu wa Taala Kelamy Mukaddasynda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge ferman beripdi ki, Wa in jenahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal alallah. Eger kafirler sulh etmeklik üçin öz ganatlaryny, öz bazuwlaryny saňa peseltseler, seniň öňüňe gelip çökseler, fajnah laha, sen hem olarga sulh barada amada bolgunyň we sen hem olar bilen sulh etginiň we Allaha tawakkul etginiň diýdi. Subhanallah diýiň we awazy belent. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sulha amada boldular. We soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, amma birnäçe şertler bar diýdi. Bir şert şuly ki, sizleriň hemmäňiz mantykany goýbaryp, öz ähli awlatlaryňyzy alyň dänigim, zerurat geregiňize ýaraşa zatlary alyň dänigim, mantykany goýbaryň, çykyň diýdi. Mana sulhumyzyň bir şerti şul diýdi. Ikilenjisi, hiç haýsyňyza ijaza ýok, aslaha alyp gitmäň, tamam aslahalyňyzy teslim edip gidiň diýdi. Hiç haýsyňyza garaz etmiýos, geplemeýos. Şam barýarsyňyz, ýa ýene bir memleket barýarsyňyz, nirä gitseňiz, halaniki alyny gaýtarypdy bolmasa sahaba ikramlar. Hiç gidere ýeri ýokdy muhasyrady. Lekin sulh etjek diýip özleri baryp gerden ham edenden soň, Pygamberlerimiz sulh şerti goýdular ki, bawujiki muhasyrada karar alyp otyr hemmesi. Bawujiki hemmesi destgir boljak elden çykyp bilmiýär. Lekin özleri sulha amada bolandan soň, Pygamberlerimiz aýtdy ki, fakat ähli awlatlaryňyzy, şol iýjek-içjek gerek-ýarak zatlaryňyzy alyň danigim, Sowarlaryňyzy ýükläp çykyň. Ikilenji şerti şul ki, aslaha alyp gitmäň we üçlenji şerti şul ki, dirham u dinar alyp gitmäň diýdi. Tyllalaryňyzy, teňňeleriňizi, saz u sepleriňizi, bul zatlaryňyzy alyp gitmäň, bular musulmanlarga maly ganymat. Fakat sizler şol Güzeranyň zerury närseleriňizi, kuty la ýamut, iýjek-içjek närseleriňizi, bistere-mistere näme zat ýükläp bilseňiz düýäňiziň üstüne, şul zatlary alyň-u mantykany haly ediň, aslaha alyp gitmäň, nakda pul alyp gitmäň diýdi. Allahu Ekber diýiň bawazy belent. Wagty ki eger her kim sala ýa puly nakda tylla we teňňäni eger alyp gidip ýolda tutulsa, onda soň onuň bile bizleriň sulhumyz ýok, ol soň katyl bolsa giräni özünden etsin diýdi. Allahu Ekber diýiň bawazy belent. Bil ahyra şuňa sulh etdiler we şuňa hat ýazyldy. Sulh edip bular gitdiler. Bardylar Galalaryna barandan soň serdarlary moýsepitlerine habar berdi ki, mana şul üç şert bilen bizler sulh edip geldik diýdi. Mantykany goýbaryp bizler ferar bolmaly bolduk. Aslahalary goýup gitmeli bolduk. We puly nakdalary, dirham u dinar, tyllalary, saz u esbaplary goýup gitmeli we başga iýjek-içjek gerek zatlary ahli-awlatlarymyzy alyp gitmeli bolduk diýdi. Soň Huýeý ibn Ahtabyň bir köp deken çermi munuň. bir bujusy bardy diýer. Düýäniň iki tarapyna horjun şekili edip ýüklenýän. Bul aýtdy ki, şul çermi halta her kimiň tyllasy bar, teňňesi bar, her kimiň saz esbaplary bar. Şulary getirip, muňa ýükläň. We muňa sykyp mäkämläňler, tikiňler, daňyňlar. Soň muny pelan daragtyň aşagynda ýoluň üstüne eltip gömüp goýuňlar. Her pille gitjek bilen munam ýükläp alyp giteris diýdi diýer. We başga amadalygyňyzy alyň, onda sula bolan bolsa, onda mantykany goýbermesek, çykmasak, bizler halak bolarys diýdi. Bel ahyra Bularyň özi gaddarlyk etdi-hä, öz geplerinde durmadylar, ykrar etmediler. Barja puly nakdalaryny, dirhemu dinarlaryny, tyllalaryny, sazu esbaplaryny getirip, şol ketdeken çermi buja horjuna taşlap, bul düýäniň horjuny iki ketde bolýar, çerimden gurşalan munuň iki gözüni hop şeýläp doldurdy, haladaky bar neferleriň hemmesiniň tyllalary, pullary Ekseren we umuman şunuň içine girdi, şuňa jaý boldy, muny hop mähkämläp, muny eltip, ýolda bir daragtyň aşagyna gömüp goýdular, her pille gitjek pilläsinde munam ýükläp alyp gideris, ýol ugra muňa nefer mukarrar ederis diýip. Bil-ahyra bular maýda-maýda çykyp hereket etmäne başladylar. Bular çykyp hereket eden pilläsinde Pygamber sallallahu aleýhi we sellem habar etdi ki, Kanana bin Rabi'e biziň ýanymyza alyp geliň, şol biziň bilen sulh eden adamy diýdi. Kanana bin Rabi Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna geldi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, şol Huýeý ibn Ahtabyň Çerim horjunynda, çerim haltasyndaky tyllalary we dirhem-u dinarlary şolar näme etdiňiz diýdi. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemge Allah subhanahu wa taala tarapdan Hazreti Jibril aleyhissalatu vesselamyň tawassuty bilen habar berlenti ki bular mana şu rakam gaddarlyk etdi diýip. Soň Kenane bin Rabi aýtdy ki, Ýa Muhammet, ol zatlar galdy, onuň hemmesi uruşda halas boldy, satyldy, sowuldy, iýildi, içildi, tylla galan ýok diýdi. Dirham u dinarlar galmady diýdi. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy ki, sen ýalan gepleýärsiň, sen sulhuňda durmadyň, sen gaddarlyk etdiň diýip muňa şo diýdi. Bul aýtdy ki, ýalan gepläm ýok, kasam içdi ki, galmady, hiç zat ýok diýdi. Soň Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem munuň inisini getirip sorady. Inisi. Wa inisi hem şol jogap berdi ki hiç zat ýok diýip. Soň Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem ýene bir näçe neferleri getirip bularyň namaýandalaryndan, bularyň serdarlaryndan sorady. Her birekler jogap berdi ki, bizleriň habarymyz ýok. Tylla, teňňe, nukra, bul nakdapol, esbabu ziwarat bul zatlardan bizleriň habarymyz ýok, hiç kim bu zatlary alan ýok, bul zatlar galan jaýynda galan, habarymyz ýok diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, eger şol bujyny, şol horjuny eger men tapyp alyp gelip sizleriň alyňyzda goýalsam, onda näme diýjek diýdi. Soň bular aýtdylar ki, eger şony tapyp gelseň, näme etseň bizler kabul diýdi. Eger şo bar bolsa diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ansar sahabalardan birnäçe sahabalara emr etdiler ki, felan daragtyň aşagynda bular tamamy tylla nuklaryny jemläp gömdüler. Şony baryň danigem düýä ýükläp, mana şu Meniň alyma şu ýere alyp geliň diýdi. Allahu Ekber diýip awazy bilen. Bil ahyra Ansar sahabalardan birnäçe nefer baryp, bol çerim horjuny şo ýerden gömen ýerinden pygamberlerimiziň aýdyp beren nyşanalaryndan baryp tapyp alyp, muny alyp geldiler we pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň ýanyna getirdi we munda 10,000 dinar tylla we başga hem kança saz-u esbaby tyllaýy we nukraýylar barky, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň alyna getirip goýdular. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, mana sizleriň awwalky gaddarlygyňyz, sizleriň kezzaplygyňyz, ýalançylygyňyz zahir boldy. Şol jähetden mana şul kazyýada haýsy neferler ki ýalan geplediler, ýalan kasam içdiler, Şolara katl etmeklige tarap Allah Tagala tarapdan ferman boldy, şul neferler katl edilsin diýdi. Bilahyra bul gaddarlyk eden ýalan geplän neferler katl edildi we bularyň bul jemlän tyllalary alyp gaçyp gitjek närseler hem zabt boldy we ýaňky Kanana bin Rabi bin Abil Hakyk bul hem katl bolmaly boldy. Näme üçin özi sulh edip gidenti, özi aýdyşyp gidenti, özi wada edip gidenti amma gaddarlyk etdi. We munuň ýene bir ketdeken jürmi şuldy ki, Hazreti Mahmud ibn Mesleme razyýallahu taala anhu bularyň bolsa Kal'aýy Naime fetih boljak pillasynda şol kal'anyň aşagyna barypdylar ki şu pillasynda Şol Kenane bin Rabi'iň özi galanyň ýokarsyndan bir Asyýanyň ketleken degermen daşyny togalap goýberdi we bul daşy, daş Mahmud ibn Mesleme razyýallahu anhuň üstüne gelip düşüp, şol galanyň aşagynda bular şehit boldular. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, Mahmud ibn Meslemanyň kysasy üçin we bul eden gaddarlygy üçin Kenane bin Rabi katl edilsin diýdi. Allahu ekber diýiň bi awazy belent. We Muhammed ibn Maslama Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň köp tekle edermen, karkun, kumandany jeňisi bularga aýtdy ki, Kanana bin Rabi'a agaň mukabylyna sen muny kysas etginiň diýdi. We her haýsyny şo wajybyl katl bolanlaryň bir neferi şiri hudalarga teslim etdi. Olarynyň özi bulary katl etdi. Bil ahyra Gaddarlyk eden neferler katl boldy we bularyň gizläp alyp gitjek mallary zabt boldy. Sala we puly nakda alyp gitmeli bolman, bularynyň özi ferar edip, bil-ahyra bularynyň özi göçmeli we hereket etmeli boldular şo ýerden. Amma häli göçmänkä ýene hem soň bir azrak wakyalar wukuwa geldi. Bakar inşaallahul aziz. Muny sizleriň huzurlaryňyzda aýanda mejlisde beýan ederis. Wagtymyz porra boldy. Allah subhanahu we taala hemmelerimize bul taryhy wakyalardan Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahabeýi kiramlaryň siratu, sawanihu, zindegi namalaryndan we bularyň gaýratu, jüratu, şahamatlaryndan sabak alyp, bizler hem Öz dinimizi, imanymyzy, Kuranymyzy mesjid-u medrese, merakiz-i dinilerimizden difa edip, kafiriň mukabylasynda istikamat etmeklige, mukabele etmeklige jany, maly, zabany, fikri, syýasy, her now'i olaryň mukabylasynda amadalyk alyp durmaklyga Allah Taala towfyk we hidaýat nesip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim. Wa tub aleyna inneke entet tewwabur rahim. Wa sallallahu taala ala hayri halqihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmaîn bi rahmetike ya erhamer rahimin.